Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 1-nji dekabry hepdeniň şeýşembe güni. Habarlar gündeligimizi Praga'da studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günki programmamyzda Birleşik Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Türkiýany we Ortaýady geçen hepde Türk uçary tarapyndan Ortaýa uçarynyň urulyp ýere gaçyrylmagyndan soň dören özara dartgynlylygy köşeşdirmäge çağırdy. Obama bu beýanaty 1-nji dekabrda Parisde klimat sammitiniň gapdalyna Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen duşanyndan soň etdi. Oğan resmiýetleri Demirgazyk Owganystanyň Terpol welaýatynda harby çärelerini amala aşyrýandyklaryny ma'lum etdiler. Şu günler Aşgabatda ýük we guruluşy gulaglary şeýlede welaýatleriň belgileri bolan ýeňil awtologlar goý berilmeýär. Paýtagtyň arasynda ýa-ni paýtagtyň başlanýan ýerinde köşeýol hereketiniň inspektorlary vizyonyň dowamyny durýarlar. Şu gün biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolan. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko gündäwr Ukrainada tutsak edilen Ortaýa raýatynyň günätini geçip ony ortaýaçy separatistleriň ele salan Ukrain etkerine çalyşdy. Poroshenko bu waka barada öz resmi web-saytynda habar berdi. Saýtda Poroshenkonyň boşadylan Ukrain etkeri Andriy Hrychanow bilen duşanlygyny görkezýän surat çap edildi. Poroshenko iýul aýynda tutsak edilen we ýa-ni 14 ýyl türme tutsaklygyna hökm edilen Vladimir Starkowyň günätini geçenligini aýtdy. Ukrainanyň howpsuzlyk gullukları Starkowyň özüniň Ortaýadan harby ofitserdigini boyun alan videosyny ýaýradypdy. Ortaýat gündäwr Ukrainada öz harbilerini we ýarak ýollaýanlygyny ret edýär. Gündäwr Ukrainada separatistleriň we hökümet güýçleriniň arasynda gidýän söwüşler zararly 2014-nji ýylyň aprel aýyndan bäri 7900-den gowrak adam wepat boldy. Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu Ortaýadan Ankarany Siriýada Islam döwleti toparynyň söwüşçilerinden newti satyn almakda aýplamak arkaly özüniň Türkiýanyň howa giňişligini bozýanlygynyň üstüne ýaşyrjak bolýanlygyny aýtdy. Ortaýatyň prezidenti Vladimir Putin Türkiýany Ortaýa uçaryny oka tutup özü üçin girdejili newit sowdatyny gowrajak bolmakda aýplady. Türkiýe bu aýplamalary ret edýär. Davutoglu 1-nji dekabrdan çykyşynda Ortaýada ýene çağırş edip harby we diplomatik ýollaryny açyk saklamagy ündedi. Şeýle de Ortaýadyň pozisiýasynyň Siriýadaky krizisi Ortaýadyň we Türkiýanyň arasyndaky krizisi öwürýänligini belledi. Türkiýe 24-nji noýabrda özüniň F-16 gysymly uçarynyň oka tutup ýere gaçyran Ortaýadyň Sukhoi Su-24M söwüş uçarynyň Türkiýanyň howa giňişligini bozanlygyny aýdýar. Ortaýat öz uçarynyň Siriýanyň giňişliginde bolanlygyny ynykdýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Türkiýany we Ortaýady geçen hepde Türk uçarlary tarapyndan Ortaýa uçarynyň urulyp ýere gaçyrylmagyndan soň dören dartgynlylygy köşeşdirmäge çağırdy. Obama bu çağırışyny Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen 1-nji dekabrda Parisde howanyň öýtgemegi boýunça geçirilýän sammitde etdi. Birleşen Ştatlar Türkiýanyň özüni goramak boýunça hukugyny goldaýar diýip Obama aýtdy. Şol bir wagtda ol Islam döwleti söwüşçi toparynyň duşmandygyny we oňa ähli taraplaryň üns bermeligini belledi. Türkiýe 24-nji noýabrda özüniň F-16 gysymly uçarynyň oka tutup ýere gaçyran Ortaýadyň Sukhoi Su-24M söwüş uçarynyň Türkiýanyň howa giňişligini bozanlygyny aýdýar. Ortaýat bu aýplamalary ret edýär. Azerbaýjanyň kanun goraýjy resmiýetleri paýtagt Bakunyň eteginde geçen hepde 7 adamyň öldürilmegi bilen bagly dartgynlylygyň dören etrafynda howpsuzlyk çäreleriniň dowam etdirilýänligini aýdýarlar. Azerbaýjanyň Içeri işler ministrligi, Milli howpsuzlyk ministrligi we baş prokuraturasy 1-nji dekabrda bilelikde ýaýradan öz beýannamasynda çäreleriň raýatlary, hukuklary we azatlykları goramak maksatly we jinaýatçylaryň elindäki ýaraklary almak üçin geçirilýänligini aýtdylar. 26-njy noýabrda howpsuzlyk güýçleri we polisiýa Bakunyň etegindäki Nardaran owasynda dini ekstremistler bolmakda guman edilýänlere garşy diýip reýt geçirdiler. Şonda 7 adam şol sandaky polisiýa ofiseri wepat boldy.
NATO'nun Daşary işleri ministrleri 1 dekabrda Brüsseldäki duşugunda harby birleşiginiň Owganistandaky geljekki roluny maslahat edýärler. Howpsuzlyk ýagdaýyny yaramazlaşmagy sebäpli Owganistandan goşunlaryň çykarylmagyny ýygyt etdirmek barada çağırışlar barha güýçlenýär. 1 ýanwardan başlap öz ýurdunyň howpsuzlygyny öpçün etmegi formalitaýdan öz üstüne alan Owan güýçleri Talibanyň we beýleki islamçylaryň hüjümçylaryň güýçlenmegi bilen ýüz bolýarlar. Oktyabr aýynda Prezident Barack Obama Birleşen Ştatlaryň planlaşdyryşyna görä goşunlaryny çykarmagyň ýerine Owganistandaky harby täsirini ýaýwanlandyrjakdygyny ıglan etdi. NATO indiki ýylda Owganistanda harbiýetleriniň ozalky sanyny ýagny çak bilen 12.000 çemesi eskerini saklamagy göz öňünde tutýar diýip Birleşigiň baş sekretary Jens Stoltenberg 30 noýabrda Azat Ýewropa Azatlyk radiosuna aýtdy. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň we sagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Gepliýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Türkiýany we Ortaýa geçen hepde Türk uçarlary tarapyndan Ortaýa uçarynyň urulyp ýere gaçyrylmagyndan soň dören özara dartgynlygy köşeşdirmäge çağırdy. Obama bu çağırışyny Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen 1 dekabrda Parisde howanyň ötkümegi boýunça geçirilen sammitiň çäginde geçirilen duşugunda öňe sürdi. Has çekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Amerikan prezidenti Barack Obama Türkiýe bilen ortaýaty mundan bir hepde öň Türk uçarlarynyň ortaýatyň sewiş uçaryny urup ýykmagy netijesinde dören dartgynlygy gawşatmaga çağırdy. Obama bu beýanaty 1 dekabrda Parisde klimat sammitiniň gapdalyna Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen duşanynyň soň etdi. Amerikan prezidenti Birleşen Ştatlar Türkiýanyň özüni gorama hukugyny goldaýar. Ýöne ähli taraplaryň öns bermeli düşmany İslam döwleti atly jeňsi topardydy. Türkiýe öz F-16 uçarlarynyň Sukhoi Su-24M sewiş uçaryny 24-nji noýabrda Türkiýanyň hawa geňişligine gireninden we Türk pilotlarynyň oňa 10 gedek duýduruş bereninden soň atyp ýykandygyny aýdýar. Ortaýat bolsa uçar Siriýanyň hawa geňişligine uruldy diýär. Türkiýanyň premier ministeri Ahmet Davutoğlu mundan meýlek uçaryň ýykylmagy ýaly hadiseler bolmady ýaly Türkiýe bilen Ortaýa arasynda habarlaşyk kanallarynyň açylmagyna çağırdy. Bolan hadise sebäpli Türkiýanyň garşysyna ykdysady sanksiýalar girizmek boýunça bir fermana gol çöken Putin, Türkiýe uçary İslam döwleti jeňçilerinden gelýän nebit öpçünçiligini goramak üçin atyp ýykdy diýdi. Davutoğlu'nun 1 dekabrda bellemegine göre bolsa Ortaýa Ankara Siriýadaky İslam döwleti toparlanan bir kanun nebit import etýär diýen esassız görlüňleri özüniň Türkiýanyň hawa serhedini bozanlygyny bastyrýar süreçjek bolmaýdyar. Os prezidenti Vladimir Putin Türkiýe düşegüntli nebit sewdasyny goramak üçin os uçaryny atyp ýykdy diýdi. Türkiýe bolsa bu aýplamalary reddetýär. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganistanda hökümet güýçleriniň ýaragly toparlara garşy harby çäreleri dowam etdirilýär. Owgan resmiýetleri şu günler Demirgazyk Owganistanyň Serpul welaýatynda harby çärelerini amala aşyrýandyklaryny ma'lum etdiler. Owganistandaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamerdan Gulmuradynyň maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganistanyň Serpul welaýatynyň bir etraby jeňçileriň gödekçiliginde galýar. Köstanat atly etrabyny jeňçilerden ýzyna gaýdyp almak Awgan güýçlerine heniz başartmady. Welaýatyň böleki etraplaryna da jeňçileriň waham salýanyny resmiýetler aýdýar.
Sozmagala we Sençerek adlı etrabına jeňçiler hüjum etdi. Welaýatyň oba ýerleriniň aglabasyna jeňçiler iýeçilik edýär. Serpil welaýatynda jeňçilere garşy görüş üçin alada edilýär. Welaýatyň Sençerek adlı etrabynda awgan güýçleriniň jeňçilere garşy harby operasiýasy başladyldy. Awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda Okap adlı sepde çatışyk dowam edýär. Serpil welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Abdulkayyum Bakyzowyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, jeňçiler awgan güýçleriniň üstüne hüjum edipdir. Uruşda 18 hüjumçy öldürilipdir. Ençemesi yaralanypdyr. Welaýatda jeňçilere garşy harby çäre görülýär. Hüjumçyları ýa-da serpikdirmek üçin tagalla edýär. Awgan güýçleri jeňçileri Serpil welaýatynyň ýok etmek boýunça kararly. Şu barada biz harby ýolbaşçylar bilen gurrun etdik. 209 Şahin adly harby diwiziýanyň bölümleri bizi himayet edýär. Awgan hawa güýçleri hem jeňçilere garşy hüjuma gatnaşýar. Harby dikçörler jeňçilere hawadan zarba urýar diýip general aýtdy. Serpil welaýatynda öňem jeňçilere garşy ençemegedek harby çäre geçirildi. Ýöne jeňçilere garşy geçirilýän harby operasiýalaryň netije bermeýändigini ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Welaýatda jeňçileriň barha güýçlenýändigini halk ma'lum edýär. Şonuň üçin Serpil welaýatynyň häkimi Muhammed Zahir Wagtat jeňçilere garşy güreşde halkyň hem döwlet bilen hyzmatdaşlyk etmeligini aýtdy. Jeňçileri welaýatdan gowy çykarmak üçin bileleşip çäre görülmeligini kim öňe sürdi. Wazih bugün mardum ihsas nakunen ki halk bilen döwletiň arasynda anam döretmek boýunça tagalla edýär. Jeňçilere garşy güreş alyp barýan RBK adly ýerli ýeragly toparlaram bar. Hökümet güýçleri biziň arkamyzda durmaýar diýip halk düşünmesin. Awgan güýçler hem halk bizi goldamaýar diýen pikirde bolmasyn. Menem öz wezipäme täze başladym. Şoňa garamazdan halk bilen ysnaşykly gatnaşyk saklaýaryn. Eger il ýzymyzda bolsa, onda hiç güç biziň öňümizde durup bilmez. Welaýatda parahatçylygy ornaşdyrmak boýunça edilýän aladamyz netije berer. İlki iliň ynymny gazanmak gerek diýip Serpil welaýatynyň täze häkimi Muhammed Zahir Wagtat Azatlyk radiosyna aýtdy. Ama sahi kardım ki yak etimad ve itminan beyni devletu beyni mardum mevcut biya. Serpil welaýatynyň ýerli geňeşiniň agdallary bolsa, welaýatda howpsuzlyk şertleriniň çak edilişinden has yaramazdygyny aýdýar. Serpilde daşary ýurtly militanlaryň ýerleşendigini ma'lum edýär. Serpil welaýatynyň welaýat geňeşiniň agdasy deputat Esadulla Huramyň aýdyşyça, welaýatda daşary ýurtly jeňçileriň harby merkezi bar. Döwlet garşydaşlarynyň harby merkezinde jeňçilere terroristlik hüjumlary amala aşyrmak boýunça tälim berilýär. Bu ýagdaý Serpil welaýatynyň halkyny hawatirlendirýär diýip deputat aýtdy. Poyga nizami muhalifin devlet savunca vasket interi görşäw. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynda da jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda çaknaşyk bolupdyr. Jowzjan polisiýasynyň ma'lum etmegine görä, welaýatyň Goştepe adly etrabynda bolan uruşda 5 jeňçi helak bolupdyr. Ýöne Taliban Serpil we Jowzjan welaýatynda ýüz beren çatışyk bilen bagly maglumat ýaýratmady. O uruşda talep savaşçılarının helak bolandygyny tasdiklemedi. Şaýmardan Oğlum Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýollar. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä.
Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şunlar Aşgabatda ýük we guruluşy gulaglary şeýlede welaýatlaryň belgileri bolan ýeňil awtologlar goý berilmeýär. Bu çäräniň wagtlaýynça Türkmenistanyň beýtaraplyk bayramçylygyna görülýän taýýarlyklaryň çäginde girdilendigini käbir gararsyz çeşmeler habar berýärler. Biz bu ýagdaýyň jekme-jekleri bilen gyzyklanyp Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýewden gürrüň bermegi soradyk. Kärdeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada velayet belgili ýeňil awtologlaryň we käbir ýükloglaryň Aşgabatyň içine goý berilmeýändigi barada käbir maglumatlar gelip gowşa. Bu barada sizde nähil maglumat bar? Ýagny bu hakykaty nä derejede gabat gelýär? Bu habarlar hakykate laýyk gelýän habarlar. Doğrudan bir näçe ýyllar Aşgabatda vilayetlerden gelýän ýeňil awtologlary hem de ýük maşynlaryna şähere bermäge çäklendirmeler ýürürli. Amanrada anyk aýdanyňdy bu düzgün haçandan bäri güýjegirdi we sebäpler näme? Şeýlede şuňa meňdeş ýagdaýlar geçen ýyllarda hem bolýadymy? Biliminiň bu güýjegirinde çençak bilen bir hepsine huwa sorly diýip aýdyp bolar, taýýaby şeýle düzgünüň güýjegirleri hakynda ýaşaýdylar, habardar edilmeýär, nene duwarda networkda beýleki habar işlerine de hiç türlü haber verilmeye. Yani bir ýagdaý bilen inni ýurdun vilayetleriniň ýaşaýjylary, taýtatyn ýaşaýjylary öwrenşi berdiler. Taýýaby ýurtda geçirilýän ulu bayramçylyk çärelerine ortak agat bilen 3-7 sene huwat galamna şeýle dilgün diýildi diýe bu dilgüne ýa tarahyna üçgen edip başlandyrýarlar. Ýagny onu tutmaýsa sezmekden bir aýratyn güýçlendirilen gurulşylyk bilen wanyny berýär. Näşol aýratyn güýçlendirilen gurulşylyk döwrüni en semiyeller dowam edýär. Şeýle çäre 10-njy kawrda berilenjek bir taraply bayramçylyk bilen baglykda güýçlenýär. Amanrada bu düzgünüň haçana çenle dowam etjekdi barada bir maglumat barmy? Bir çäräniň çäklendirmäniň näçe wagt dowam etjegi hakynda anyk resmi jogaby ýurtda altylyny, ýöne öňküýlerin tezliğine halelanyp baha bersen onu bir çäre ýagny aýratyn güýçlendirilen gurulşylyk bayramçylyk tamamlanan onuň ertesi 10-njy dekabrda tamamlansa gerek. Amanrada bu proses nähili bolup geçýär? Ýagny Balkan, Mary, Daşawuz ýa-da Lewap welaýatynyň gelen bir awtolog misalyny düşündiräýseňiz, görüň beräýseňiz, ýagny şol ulog nirede saklanýar? Sürüji ulogny nirede goýýar? Soň ýolagçylar şähere nädip aşýarlar? Ýagny şu proses nähili bolup geçýär? Taýtatyn araçaryny ýagny taýtatyn başlanýan ýerini Köşe yol hareketinin inspektörleri vize olmayın dowamyny durýarlar. Hem de welaýetden gelýän ýeňil awtologlara da ýük maşynlaryna da şähere bermäň kadaganyny aýdýarlar. Olara öz maşynlaryny, awtologlaryny ýörüýte duralgalarda goýmagy maslahat berýärler ýa-da haýaty talap edýärler. Şol awtologlaryň ýerde ýerleşýänligini ona şähere diýmezden näp barmalygyny düşündirýärler. Onuň awtology hem de şol awtolog bilen gaýtaty gelen adamlar awtologlaryny tölegli awtodrollarda goýup şähere taksi bilen aşýarlar. Ol taksilerden tak ähliýetden ýani suwheçilikde taksiler ne bir ýeketäki ýoly. Kärdeşim Sehranyň Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, Aşgabatda şunlar ýük guruluşy ulaglarynyň we vilayet belgili ýeňil awtologlarynyň goý berilmeýänligine siz nähili garaýarsyňyz? Bu ýagdaý size nähili täsir ýetirýär? Sizi öz pikirleriňizi has aktiv mälim etmäge çağırýarys. Munuň üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, Facebookda Azatlyk radiosy hem WKontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypasyna siýahat ediň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Öz pikirleriňizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz.
Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepliyer Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda milli pulydaşar ýurt valutasyna çalyşmagy ila arasyndaky isleg uly bolmagyna galýar. Paýtagtda we ýurdun beýleki günjeklerinde banklaryň we pul çalyşyk nokotlarynyň öňünde uly nowatlar emele gelýär. Şol bir wagtda raýatlaryň pul çalyşmagy üçin mümkinçilikleri bolsa, resmi taýdan barha çäklendirilýär. Soňky günlerde ýene täze bir düzgünüň girdilenligi aýdylýar. Täze düzgünler bilen baglylykda hususan Livapdaky ýagdaý barada jekmejek maglumat bermegi habarçymyz Röşen Çariýewden soradyk. Röşen, Türkmenistanda soňky döwürde, soňky wagtda dollar satyn almak boýunça ýene täze çäklendirmeleriň girdilenligi barada habar berilýär. Şol çäklendirmeler nämeden ibarat? Häzir wagtda her bankyň öňünde nowatlar öňkürülmä galýar. Ýöne geçen 3-4 günlükde şol dollar aljaklar üçin işleýän ýerinden ya olmasa pensiyada olsa, yankı deyin çalışta olsa, adamın pensiyada doğanlardaki kepilnamany sorattırlarda, şol kepilnama bilen gelmeliyen gurrunlar vardı. Her kıvatta her adam için $450 ve onun yarısından 500 euro bilen veriyorlarda. Eğer şol maksimum verilen pul valutany aljak bolsa. Onda täze çäklendirmeler bilen bir wagtda ozalky çäklendirmeler hem doly güýjünde galýar, şeýlemi? Hawa şöylelüğüne galýar. Häzir şol köpünce dollara almana gelýänler, şol ýylyň soňy bolan sebäpli daşarlykda okuyan talipler üçin töleýini geçirmek üçin alýarlar. Köpde şo gelýänleriň köpsi şol çağlaryny okutmak üçin gelýärdi. Antaňy şu ýene orkinçilik bar. Şolara ýa-ni berilýän ýevrony Türkmenistandan daşary ýolda hiç ile geçirip bolanokdan ýene şuňaly türkmençilikler bar. Şol sebäpden adamlaryň aglawaty euro däldi dollar alanyny goýarlardy. Häzir kwagtda banklarda şol $450 berilýär. Ondan gelýän banklaryň öňündäki nowatlar ýerden sagat 4-lere 5-lere gelip durýarlarda. Ýan bir adam şol pulny çalşaýynça bir adamdan 10 minut gerek diýerler-de. Şonda günüň dowamında tapminan 50 adam ýerip çykýardy her bankda. Röşen, onda adamlar çalyşjak bolýan pulunyň diňe bir bölegini dollarda alyp bilýän bolsa, evrony ýurdun daşyna iýermäge de mümkinçilik bolmasa, şeýle ýagdaýda adamlar näme diýerler, nähili çykalga tapýarlar. Indi aýdyşlaryna görä şol bolarça bolsa dollar alýarlar, gelip nowata durýarlar. Nowata durup $450 alýarlar-da galanyny bolsa Karavada çalışıp koyarlar. Bolmasa da yankı bu biznesmenler var. Şolara satışıp koyarlar. Şolar bilen alýarlar da birazcık derrak bahasında. Ya olmasa da giden gelen bilen şol evrony berip koyarlar da. Şoň ýaratdyr çykalgalar var. Ya olmasa 2-3 günlük bakmayanlar var. Şol 2-3 gedek barıp 500-den alýanlar var. Şol bankyň öňünde häzir dene bir ýagdaý çykdy. Şol nowatlaryň dawa köp durýar diýdiler-de. Käbir banklaryň öňünde. Sebebi bankyň başlıkları şol gelip katly ýa-ni adamlar öýdary şol nowaty saglamak üçin kağıt ýüzünde familiýasyny ýazyp her kimin nowaty bellenýärdi. Şol nowat kağıtlary indi etmeli elbetde nowat kağıtlary ýazylan ýagdaýynda puluň berilmejegini duýdurup da. Şoň üçin düşünçlerliklerim köp bolýar. Şol adamlaryň özlerine ýankylyp öz nowatyny özlerine saglamagy mümkinçilikleri berýärdi. Röşen, siz adamlaryň dollary elden satyn almaga, evrony dollara öwürmäge synanşýanlygyny agdadyňyz. Valuta elden näçeden satylýar? Indi şol evrony kämir alýanym ýokda. Indi şol aljak adam bolsa şoňa bärak bermäge taýýardan men şonu şeýle diýen. Ýani onuň näçeden berýärni, näçeden galaşýanlygy barada istada biljek geldi. Bu adamdan adama görä ýan bolmaly. Çalışýarlar da dollar bilen çalışýarlar, dollaryny aljak bolýarlar. Ýani Türkmenistandan ýa-ni puly uratjak bolsan şol euro bilen
tek bir bilmendir de şoň ýan mümkinçilik häzirki ýagdaýda şol dollarlaryň urudyp bolýar daşary ýurda. Bul esasen aýdyşmaly daşary ýurda okuyan talipleri uğratmak üçin esasen kösenýänler, telepeçiler üçin bu ýewral gidenden hiç şeýle problema ýokdy. Habarçymyz Röşen Çariýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanda işleyen käbir daşary ýurt kompaniýalary öz işgärleriniň zähmet haklaryny türkmen manadynda berip başlapdyrlar. Hususan da ençimel bäri Türkmenistanda işleyen Türkiýanyň Polimex we Tema ýaly iri kompaniýalary öz işgärleri bilen indi manatda hasaplaşýarlar. Mundan öňler aýlyklary dollarda töläpdir. Bu barada kardeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowa bilen geçiren söhbetdeşligini dinlädi. Sultan aýdy Türkmenistanda öň işgärler bilen dollarda hasaplaşan käbir daşary ýurt firmalaryň inni aýlyk haklaryny türkmen manadynda hasaplaşyp başlanyny habar berilýär. Siz bu mesele boýunça bir näçe daşary ýurt firmasynyň işgärleri bilen hem habarlaşdyňyz. Bu barada sizde nähil maglumat bar? Hawa şunu ýabraýynyň aýlaryny aýda bolup dur. O da dollar bilen berýän, dollar bilen hasaplaşan firmalaryň öz işgärlerine şaýdy aýlyk haklaryny manat bilen berende barada şeýle maglumatlar bar. Mesela noýabr üçin dünýälükde berilen aýlyklaryny ilkinji gerek manat hasabynda hasaplaşandyklary barada men maglumatlar aldym käbir firmalardan. Näşe Polimex guruluşyk firmasynyň ofis işgärlerine, ondan soň ýanky Tema diýä Olum Türk firmasy şonuň ofis işgärlerine aýlyk haklaryny dünýälükde manat bilen beripdirler, manat bilen hasaplaşypdyrlar. Şo barada men dolu maglumat aldym. Ondan başga da Hyundai firmasy şeýle ýylyň başyndan bäri işgärlerine ýa manat bilen hasaplaşyga geçen ekenler. Ol 2013-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan dollaryň kursynyň üýtgemegi bilen baglanşykly dolu şolar manat bilen hasaplaşyga geçende barada maglumatlar aldym. Bu barada işgärlere nähildir bir düşünürş berilipdirmi? Şeýle maglumat mende dolu ýok sebäbi şolar şu barada soramaga da gatdyr milk edip duran oklar her kim şu işlerini yitirmezek bolup näme berseler, näme hak berseler şol işlerini yitirmezlik howfy bilen hiç şolar bir närabeçilik bildirip ýaşaň bilen gyzyklandym diýen adam men duşamak ýene öz ýarlaryndan azaçyk närabeçilik bildirýärler. Ha, ozal dollar alýadyk, indi manat bilen hasaplaşdylar, bize manat berdiler diýip şolar ýaly gurrunlar bolýar öz aralarynda. Ýöne şol edil firmadan men şeýle maglumat aldym diýen adam men duşmadym. Sultan aýdy Aşgabatdan gepleşigimize gatnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun, taýaman islam. Kardeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowa bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. 1 dekabrda WSP-de garşy halkara görüş güni bellenýär. Bu senäniň öňü sirasynda Birleşen Milletler Guramasynyň çap eden maglumatlaryna görä, häzirki wagtda dünýäde WSP bilen kesellenleriň sany 36 milyon adamdan aşypdyr. 34 milyon adam WSP-den ýok bolupdyr. Bu barada has çekmejek maglumatlar Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet websaytynda we sosial ulgamlaryndaky sahypalarynda siz üçin el yeterlidir. Şeýle de Täjikistanda durmuş gurmak isleýän ýaşlaryň medisina barlyklarynyň geçip ýokunç keseller şol sanda speed barada resmi nama almak üçin täze kanuna seredilýänligi barada çap edilen maglumaty hem saytymyzda okap bilersiňiz. Azathabar.com websaytymyzda Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýle-de kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.